Gurbanlyk çaljak malymyz eger ölse ýa ýitse näme etmeli? Çaljak adam eger baý adam bolsa, oň boýnuna wajyp başga bir gurbanlyk alyp çalmaklyk. Elbetde, tarap garyp bolsa, üç däne ýagdaý orta gelýär. Dykgat ediň, eger şo garyp öz boýnuna nezr eden bolsa, şu ýyl men gurbanlyk çaljak diýip, otam oňda maly öli alsa ýa ýiti alsa, şon boýnuna özi wajyp aýlandyrypdyr, şoň boýnuna ýamaşdan gurbanlyk alyp çalmaklyk wajyp bolýar. Elbetde, garybyň goýnunyň gurbanlygy bar, nezr eden zady ýok, Taşada du, nesip bolsa gurbanlyk çaljak diýe. Inşallah çaljak diýe. O-da öli ata, ýiti ata, çalmaklyk boýnuna wajypmy? Ýok, wajyp däl. Ýa-da taşadaýak goýny hakgaýt barmak çomaltmydy, şuny men gurbanlyk çaljak diýip aýdan bolsa. Hakgaýt nezr muaýýen diýe, şu belli eden bolsa, şo belli eden goýny ölse, ýa ýitse, ýamaşladan şo garybyň boýnuna wajypmy başga birini alyp çalmaklyk? Ýok, musulman dogan. Şo suratynda-da boýnuna şoň wajyp bolmaýar. Elbetde, sogap bilip-de barahym başga birini alyp çalsa, Nefil suratynda oň sogap barlygyna gürrüň ýok.